Maksat bu dünýäynyň ýaşap gördüm. Bir günüň zıptırman ýere agram berip. Diýeli sen 30 ýaşyňa çeldi, öňde näme maksatlar goýdun? Agamyň ýeten sepitlerini ýetibilsem, başga armanym ýok da mende. Näme ataş nämelere ýetdi hasaplayan 30 ýaşyna çeldi? Näme gadarny? Onu men aýda otursam, ýanýalyk bolýan diýär. Dawan hökmünde. Onu wara bir biljek zadım, ol şu 30 ýaşyna çeldi esasy dostlar gadarny. Gowy dostlar. Gowy dostlar gadarny. Onun şoň üçin bu zatlary men aýtsam bir hilik gör, onun olar çynna hökmünde olar aýtsa gowy. Dogry gurrun. Dogry adat alın. Gelin onna öwezdir diýiň. Ýyl içinde atas diýip tanalýan öwezdir diýiň. 30 ýaşa çeldi näme gadanany, onuň şu ýaşa çeldi gadanan dost ýarlaryndan bilediň. Gelin şeýde diýip. Ataşyň uly üstünliklere ýetmeginiň sebäbi näme diýip hasaplaýaňyz? İlkinji nowatda gözlegide de täzeçilim gözlegide bir döretmeklikde oň adamçylygy, Doğruçulluğu. İlk bilen tamam zahmeti. Его человечность и отношение к делу. Zahmet söýýärliginde. İşin yerligi diýip hasaplaýan. Edýän işini söýýän oglan. Tutan yerli. Akyllygy. Ataşdan bir häsiýetini aýyrmaly bolsa, haýsy häsiýetini aýyrardyňyz? Bilýän bu hay meni. Kelläň işleýäk wagt. Gaty görmek häsiýet. Sen kelläň işlän o gaşeýle de. Men dogry maýdyn atasyň hiç ýyl häsiýetine aýyrman. Hemmekçe gowmy kalýar. Şu häsiýetini aýyrar. Hemmekçe anlamda. Идеальный человек. Yalançylygy. Prins hemme häsiýetem gowa. Gaýyp bolany. Ya kavarlaş yaşa olayma. Stein diýin getdiräý diýen bolayna. Ata şeyle tanıdık. Yine şeyle devam ediyor. Ananzaňlyk. Ananzaň, öte ananzaň. Köplenç ananmasız zatlara, ananmasız adamlara ananmak häsiýeti bar. Bir zat diýip oturýar, tersimden aýdýar da sen munyň bolanok diýip şonusyn aýyrasym geldi. И ты этого полностью заслуживаешь. Adamlaryň ýüzünden geçibilen okda ataşlay. Şu häsiýet aýyrardım. Ataşyň iň ýakyn dosty diýip kimi hasaplaýaňyz? Merzen mi kadýan? Owanç mukabele. maşgalasy merjan. Gelni. 3 şagasy we maşgalasy. Doğanın hem dost olsa değil yani. Salam aleykum. Atasyň iň gowy dosty maşgalasy. Его семья. Aýdaýyn. Ýaxşy. Atasyň ýakyn dosty Mahmudy hasaplaýar. Akly. Ataşda iň gowy görýän häsiýetiň? Maşgalaçyl. Evet, maşgalasyny gowy görýär. Gowy häsiýetler bir ýa iki sany näle? Kende. Endi bir ada çıkdym. Akyllygy, uğur tapıcılık häsiýeti. Punktualny. Это ответственность. Adam kärçiligi we hemişe kömek etmäge taýinligi. Ataş yarım sözden düşünýär da men geçip goýan adyma. Men diýjek goýan adyma. Täze ana, şonu. Atam maňa yaramaýan häsiýet ýok. Kıyın günüňde kömek edip biljek bolan, Islenip wagt giýje günni jaň edýän. Barýan ýa öýde gel bilmese de şol işimi bitirip berýär. Ay kıskanç del, el açık. Hay marly da diýer Murat Molla örtüren bolsa. Şu astora hemmesine verdin ha. Ana şu ýakşy da karak her adel öz jogap berýär de orda mı? Tın. Oňatsana. Yo. Näme diýil? Näli düşünüp soraga näme? Ol çynnynym zihinmi ýa-da tötenlikmi? Zihin 50, zahmet 50. Meninkiden şala bir ýokarak da. 7-8-9 şu üçünden birini verirdim sebäbi ataşyň entäk nemeleri öňde. Ýetjek işler öňde galanyny men şoňa goýan. Ýetjek işlerini goýan. kanagatda ba, gowa, ören gowa. Yani gow diýdim men narmany diýdim däl. 4 goşmak. Like. Hakykatdanam Allah tarapyn birine de hin berilmese ol bir kär diýilen zadyň başyny tutup bolmaýar. Halkın sözünü özüne çekip bilmedi. Ata значит hakikaten zihin bolan şun şeyler. 1 миллион 867 тысяч 356 и еще плюс 10 баллов.
для твоей работы, Аташка? Yok, hakikatdanam zihin ve ihlas bilen edýär. Bir bilen 10 aralykda bolsa 8 bererdim. 8 ne? 8 edil. Alp barzılga da dol düşüneme onlar rejissura baha verdim şu görüp oturan adamlar gülerim molin. Ya hakikaten. Edil o onun içine salmalı bolsam men Ataşy birde goýardym. Birden ona baha vermeli zat diýler birine. Plan diýip bilemok. Sen oğlum aňyrsyna çykan ýok. Baka özümizden gidiyor dost. 10 jor. Oňa isleýän zadyň sowgat edip berip bilýän bolsaň, näme sowgat ederdiň? Ona isleýän zadyň sowgat edip berip bilýän bolsam, agzy berlik, jan saglyk, rızkyl döwlet, 2 kilo kartoşka. ine şonu sowgat ederdim. Galle udy fadak ederdim. Berip bolýan bolsam. Näme zat ýok Ataşka? Näme zat бар, на самом деле. Время тоже есть, братан, он время изменил. Он за 24 часа в сутки, он такие вещи делает, везде все успевает вовремя. Bahasy zatlary. Esasat berip bolýan bolsa, men oňa ýaşyň soňuna çelli diňe jan saglyk bererdim. Sana atam bererdim şonu. Doğran boldy. 50 mandat barajak boldy. O bilen salamlaşýan ha. Eline barýan bir reski salamlaşyp girip gidýän ha. Ora tanap geçen nokta 3-4 adam üstüne goýar bilenmi? Bilen nokta kim 50 manat berenmi? Beylekler 100 manat goýanlar da 100 dolar da. А вы проверять будете потом, что я подарил? Kan işleýär, bir aýlyk diň çalış. Deňizde ýa bir ödüň şonu ýaly höwet edýän ýerine. Ataşyň kursy var, bilýärmi? Üýtgeç kurs, bilýärmi? Üýtgeç. Şoň üçin üýtgeçik bir zat. Bir hakyky tut ýaly saglygy arzu edýär. Ataşana saglyk arzu ederdim. Saglyk sowgat bererdim. Bra iň soňky täze çykan kamera alyp bererdim. Studiýa iň aňyr başlary. Şunu emme dostlar, ne kardeşler bir öz arzularyny bir aýdym bilen beýan edip taň gutlaw ötürler ýöne edil şu aýdym aýtmaga halim ýok. Garowsa birak ýöne maňa deregemädir kardeşler meňe ýoklugymy bildirmez. Sen şu ýaş toýuňyny doglan günüňde çoşup aýdym aýdarlar. Uzak ýaşa. Atawaýyň Leyla aýdymy parodiýa. Ýotay aýdym da ha. Sungatyň üçin zekini, aklymı alan atam. Aýdym saňa bagyşlap, yürekden aýtdym atam. Atam! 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 Doglan günüň gutly bolsun çar atam! Her videoň maňa derman, janym kadryňa gurban, montajda goýma arman, umidim sensiň atam. Atam, atam, atam. Ak yürekli güler yüzlü sen atam. Atam ak yüreğimden çıkkandır. Köçede bolsam ýanglandyryp gygrandyr. Gurnadyň sen bar zady, Ada studiýanyň ady, bilmesen de bar jadi. zadygoý sensiň atam. Atam, Atam, uzak ýaşy sen atam. atam, atam, atam. Fileýän seni atam. Yeah! Şanyň bilen gülýärsiň, käýerde köp bilýärsiň. Seni üçin men bilýärdim, intek ýaş wagtym atam. Atam, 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 gara gözlü, şirin sözlü atam. atam, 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 ak yürekli. şirin sözlü atam. Dünýä täsin seretdiň, himadany döretdiň, ajap işre etdiň, innim dörede waratam, atam, atam. Atam! Ak yürekli, şirin sözlü atam. Taýinmi? Atam! Atam! Atam. Uzak yaşa can atam! Şeýle mi? Can atam diýdim ýöne berde can atam. Maňlaýyňda üççagan, özüň bagyňa bawan. Sönmesin kalpten aman, ýanglanyp dursun atam. Atam, Atam, atam. Ak yürekli şirin sözlü atam.
Şunu aytma lan. Atam şunu aytıp berdi ýalar seň üçin. Belen tutup göwnüňi balkla geçer ömrüňi. Kutlu yatsından seni, uzak yaşa sen atam. Atamcan, kursaşan, doğancan. Uzak yaşa sen atam. Atam! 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 Uzak yaşa bratom.